çağalygymdan meni aýdym sada itergi beren öz kakam bolupdyr ýa kakam Oradygul Amanow ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda öz aýdymlary bilen çykyş edip halkymyza hyzmat edip gelýär. Menem şondan aýdym aýtmanam, saat çalmanam öz kakamdan öwrendim. Başga da bir näçe halifalarymyzyň aýdymlaryny, saatlaryny dinläp şolardan dewran geldi. Dinläp bir näçe maslahatlaryny alyp, aýdym sadyň soňy ýok da, toýlarda, bayramlarda, köpçülikle inmeden çärelerde halkymyza hyzmat edip gelýäs. Ine görýänmi Allah berdi, siz öz kakaňyzdan bir aýdym saat sunugatyň bir inçe tiltimlerini öwrenen bolsaňyz, näme çağalykda adamyň bir kalbyna plan halipa meňdäýsem, plan halipa ýaly bir aýdymçy bolaýsam diýen bir höwes sürýärdi. Indi siz irki halipalardan haýt halipalaň aýdymyny ýerine ýetirýär we haýt halipalar dinlemeýän gowy görýäňiz aýdymlaryny. Men halipalarymyň hemmesiniň hem aýdymlaryna uly hormat goýup, höwes bilen dinleýän. Ýöne her bir aýdymçyň özüniň sesine gelýän aýdymlary bar. Özüm Türkmenistanyň halk artisti Özgel Tekaýew, Türkmenistanyň atganyň artisti Barly Hajiýew, halipalarymyň aýdymlaryny dinläp, şolaryň aýdymlaryny başardygymdan ýerine ýetirýän. Yüreğimde gaynap yandırdı derdim beni. Tütünüm bana verip kulu da gardı beni. Felek bileğim toğram şarkına sardı beni. Hıridar gözü birden kim verdi verdi beni. Hicran yağmurun yağıp kampiyle verdi beni. Hicran yağmurun yağıp kampiyle verdi beni. Kampini vermegedip Kışkılık etene varap Hiyalim kızırı doğar Vaklıma yarap harap Ol hayret meydanından Bir garip halim arap Kızıran çekhevan Kızıran yüreğim yarap Elime destan eyle Vaptava terdim eni Elime destan eyle Vaptava terdim eni Ine siz görýänmi şol aýdymlary ýerine ýetiren soňra öz kakaňyza dinledýän bir halka bir ilki aýdymy ýerine ýetirmesi we şol aýdymyň bir sözüniň, sadynyň bir ýer we ýer bolup bir ýoýman bir halka ýetirmek üçin hökümaten bir halipa dinletmeli bolýaňyzda. Elbetde ilki aýdymy öwrenemden soň ilkinji dinlejim kakam bolýar. Ondan soň kakam öz dinläp, niretinde nähili inçe tiltimleri bolsa aýdymyň öz maslahatyny berip, özü dinläp, öz baha berip, indi bolýar şuny aýtsaň bolýar diýip ruhsat edenden soň ondan soňra toy bayramlarda ýerine ýetirip başlaýan. Başga da bir näçe halipalarymyz bar, olar bilen maslahatlaşyp, olaryň pikirini dinläp, olar näme diýär, haýsy saat gural goşsan gowy şonuň täze öwüşgün bilen işlände bir näçe maslahatlaryny alýan olaryň. Doğru belleýäňizde, indi siz ýa bellek geçdiňiz Türkmenistanyň halk artisti Özgel Tekaýew, şeýle-de Türkmenistanyň atganyň artisti Barly Hajiýewiň aýdymlaryny bir aýtmagy görýän ediňiz. Indi siz diňe şo halipalaň aýdymny ýerine ýetirýäňizmi ýa bolmasa toýa baraňyzda näme halk köpçüligide o ýerde hökman size ýene-de bir plan halipaňa bir aýdymny ýerine ýetirip beräý diýende eýäňten öýrün köp bolmaly. Başga da halipalaň aýdymny ýerine ýetirýänmi onu? Elbetde başga halipalaň aýdymynyň başardygymdan ýerine ýetirýän, ondan başga da bizim halk başçılarymyz bar inde Mawtumul Garliýew, Saky Jepbarow, Oradyl Dilyasow, Mäne Garaýew ýaly halipalarymyzyň aýdymlaryny dinläp, olaryň başardygymdan estrada görnüşinde Türkmenistanyň atganyň artisti Barly Hajiýew halipalarymyzyň aýdymlaryny dinläp, şolaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Yaşlı gelen mecnun eder, yürekli seyvadan döredir. Beni yalnız koyup gider, yediğim parmağına. Yaşlı gelen mecnun eder, yürekli seyvadan döredir. Seyvali parmağına, yediğim parmağına.
Ona näme Allah berdi. Ne şiirde Ustad Halipalan bir yerine eten aydımlarını aydiyan diýende bir de tomaş edip oturan mehran watandaşlarymyz dinläki gelýändir. Ona näme Ustad Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti öwürgeli tekaýyň yerine eten aydımlary bilen başlata hatam getmişim bolan şo okunartar mı diýen. Başçısına. Beriň ulu kiçi şol ödülüň adynamy Aýdyda ýeter gara taçy şol ödülüň adynamy Şol ödülüň adynamy Aýdyda ýeter gara taçy şol ödülüň adynamy Şol ödülüň adynamy Onu bana bağışladın Mümkün varsa tanışedin Onu bana bağışladın Yaş yüreğime bağışladın Şol ödülün adına mı Şol ödülün adına mı Yaş yüreğime bağışladın Şol ödülün adına mı Şol ödülün Şadladı yalı gözüm görmez dağı dili Eyni mehriban gülür yedi şol ödülün adına Şol ödülün adına Eyni mehriban gülür yedi şol ödülün adına Şol ödülün adına Onu bana bağışladın Yaş yüreğime bağışladın Şol ödülün adına Şol ödülün adına Yaş yüreğime bağışladın Şol ödülün adına Şol ödülün adına Şol ödülün adına Şol ödülün adına O adyňa inçe ýürek maýyllar. Senimi dam dinlemäne kaýyllar. Sen uğrunda müňläp teşne saýyllar. Sayra ajap aýdym ýaňlana wadym. Edi doganlar ine ýerde Ustad Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti öwedgeli tekaýyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny estrada görnüşine geçirip ine ýaş aýdymçylarymyň biri Allah berdi amanyp şeýle bir estrada görnüşine ýerine ýetirip berdi. Elbette ol aýdymlar ýaňlanana bolsa biziň Ustad Halipamyz gözümizde aýlanýar. Sebäbi Halipamyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýurdumyzyň dürlüp udaklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet ustadlarymyz halk köpçüne ýetirýärler. Edi doganlar, gelin häzir Allah berdi amanyp bir de ýene nähir aýdym aýdyp bererkä. Özüne torak görýärin. Allah berdi şu ýerde Ustad Halipamyz Türkmenistan halk artisti öwürgeli tekaýyň
bir yerini ýetiren aýdymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Indi bir de tomaşa edip oturan mehran watandaşlarymyz ýene de siziň aýdym aýtmagyňyza garaşýandyr. Belki gepleşmediň şu ýöne ýene de ustatlarymyň bir aýdymy aýdyp berseňiz. Elbette başçyna ine ýerde-werde halipalanmadyň ýerine ýetiren aýdymy, awa kompozitorlamyň döredin aýdymy, awa edid awam owadan sen owadan diýen aýdymy mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Bir de halipa şähertlik ýoluny açyp beren gahrman, mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Sağ olun, eden ardugylaryňyz hasyl bolsun. Elbette şular ýaly biziň ýaşlarymyzyň şu sady özi çalyp ýerde özi ýerine ýetirmegi elbette biziň her birimizi diýsen gowandyrýar. Sebäbi sunugat ustatlarymyzyň öz aýdýan aýdymly özleri şular ýaly saz gurallarda ýerine ýetirip aýdanna oň öwüşgünligi, oň bir aýratynlygy, adamyň kalbyna, ýüregine siňişi hatan başgaça bolup dur. Edidi onar. Ona näme gepleşmediň şu ýerine Allah berdi amanypyň ýerine ýetirmegine siz üçin aýdym eşdirýär. Edidi owam owadan sen owadan ýan aýdymny ilkinjige de halk köpçüligine haýt halipe ýerine ýetirdi. Bilseňiz 0 mäşe SMS uratyp bilersiňiz. Ona mehran watandaşlar gepleşmediň dowamyna sizden geljek ilgili SMS-ler garaşýar. Biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen Allah berdi amanypyň ýerine ýetirmegine siz üçin aýdym eşdirýär. Diňleň, diňjalaň edil watandaşlar. Bu ýaňlanjak aýdymlar diňe siziň üçin.
Sevdim